Döwreba pädirki zaman şertlerini önüme öndürmekde türkmen ýaşlary tarapyndan dolanyrylýan kärhanalaryň işleri ýurdumyzda mümkinçiliklerin köpdigini tasdikleýär. Bu urda nusgulyk işleri alyp barýan paýtagtymyzdaky Akbulut Hojalyk Jemgyýetiniň önümleri ören islegli harytlary öwrilýär. Ol önümleriň daşary ýurtlary ogradylmagy bellerlikdir. Akbulut özüniň önümleri bilen iserki wagtary üpçün edip 2025-nji ýyla çenli önümleriniň 50 götürümli eksport etmäge meýilleşdirýär. Bu maksada yetmekde hormatly prezidentimiziň degişli urdaky özgörtmeleriniň uly mümkinçiligi döredýänligini kärhanaň işgärleri buýsanç bilen belleýärler. Ýurdumyzda durmuş ykdysady maksatnamalary amala aşyrmagyň çäklerini, paýtagtymyzda we ýurdumyň sebitlerini, dürli maksatly defgalaryň gurulmagy, Türkmenistanyň halk hojalyk toplumynyň okkully ösüşiniň möhüm görkezjisi bolup durýar. Bu işlere münasip goşandyry goşýan kärhanalaryň biri Aşgabat şäherindäki Akbulut Hojalyk Jemgyýetidir. Akbulut'un kärhanasynyň bir ýylda 4 milyon ýene metr jaýlaryň ýokartyny ýapmak üçin niýetlenen gurulşyk serişdesi. 7000 tonna degişli demir önümleri, 4 milyon ýene metr gipsi karton bölegini, guur garynlaryň 50.000 tonnasyny, ýylylyk we gurulşyk gipsiniň 60.000 tonnasyny öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu önümler ajaýyp binalaryň bedegine öwrilýär. Olaň yerli çiğmanlardan öndürilýänligi gowandyrjydyr. Binagärlikden bedegden başgada öndürilýän jaýlaryň ýokartyny, diwarlary ýapmak üçin niýetlenen gurulşyk serişdeleri öz bolşly häsiýete eýedir. Ýurdumyzda ilkinji gedek öndürilýän bedeg babatda owadan milli öwüşgünleri şöhletlendirýän, fiýetiň durulugyny kepillendirýän gurulşyk serişdeleri ýokary hilli dünýä talaplaryna laýyklygy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde alümin metallaryň jaýlaryň ýokartyny ýapmak üçin niýetlenen gurulşyk serişdeleriniň öndürilýänligi bellerlikdir. Bu önümler daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň oruny tutýar. Şu maksat bolsa türkmen ýaşlary tarapyndan dolanyrylýan kärhana üçin esasy ýörelgi bolup durýar. İşleriň ähli ulgamlaryny sağlaşygyň üçin edilmegi bahalaryň ören amatly bolmagyny şertlendirýär. Bu jemgyýetiň önümleri ýurdumyzda gurulşyklarda ulanylýar. Akbulut'un täze önümleri tämizlik, arasaçylyk, ekologiýa babatda öňdebarjylaryň hataryna durýar. Täze döwrewap ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy önümleri bilen içerki wagtary üpçün etmekde netijeli işler alyp barýan Akbulut Hojalyk Jemgyýeti önümlerini daşary ýurtlara da ogradýar. Türkmen önümleriniň häzirki wagtda eksport edilýän ogurlary Özbegistan, Gruziýa, Azerbaýjan we Kyrgyzstandyr. Türkmen önümlerini Russiýa, Gazakstana, Iraga ogratmak boýunça desakly gepleşikleriň geçirilýänligi gowandyrjydyr. Milli önümleriň Ýewropa önümlerine laýyk gelýänligi aýratyn bellerlikdir. Akbulut'un işin ýaşlarynyň önüme öndürjileriniň öz bolşly pikirleri, yerli çiğmanlardan öndürilýän önümleri, adaty şekilleri döredüjilik eserini öwürmäge mümkinçilik berýär. İşlemäge döredilýän mümkinçilikler üçin Hojalyk Jemgyýetiniň işgärleri hormatly prezidentimize, gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.